Ben yöredim. Kakamaňa serep. Ay tu ölümü. Erkek. Kaka gördüňmi? Erkek oğlum. Bet. Kaka işitmedi o. Seyret oğlum. Bular gıyık. Biz erkek. Doğru mu? Hava. Şoň üçin gel ikimiz iş bölüşelim. Bolya, benim işitenme. Ya oğlum, Serhat, mene işe gidip pul kazanayın. Senem öýde galy gyzar bor. Bolya, Gurlaşdyk mı? güçlük kaka. Erkek. Ne var? Ne? Naharına ora. Ha. Aç bolayma. Böyle. Tamam. Uy. Şu gün ejem can etti. İş Aha. yerine çağırdı. Yetişem o. Aha. Sen iş ýagdaýyň nähili? Gidersmi? Bugün var ha. İşlere köprek duolayın. Hani yetiştiğimden sağ olarsın. Ay, boýla. Sagaman işle. Böyle. Yakup, yadında değil mi? 10 gedek Ajmanya, 10 gedek pres. Yadım do. Bolya. Ayman. Kaka. Beni öpmedin ha. Öperiz. Doçama. Paka doçama. Paka. Paka. Ben beni tutun. Avdaz. Omdaz. Bawi. Hudaya şükür. Bawmadın. Oy. Nerede? Ay şu Hasanovka yetip gelýän no. Ha. Ya Allah. Mene senden birinci geldim o. Eýem işdimi? Ay ne ettik ay? Tam zıkmay. Yör. Bağırın allın ha o. Ne maray? Howa, islenlik görnüşlerim ba. Agyz, telefonu gyýbat etip oturmasana. Bar beýleki işlegem etiştir de innime ne deýinmi? Düzelmeýäň sen. Daýda men gıybat edem o, müşteri bilen görleşip oturýar. Vay, dilem 10 metr. Agyz jogap berme maňa. Toba. Bolya daýda. Bor. Vay, Bolya, şu bolya, Ahmed'e düşünme. kän aýtdym. Akşam Alma bolayım, şunu akşam diýdim. gelip Alma bakayım, oğlum bakayım. diýdim. Başga gowjak Sağ etap olun. bereýin diýdim. Ýok, diýenim etmedi. Gedemlik etdi. Ertel küçük kurtanım tayyarla. Bolya, Hayt bolya. kurta diýdi şol. He, ine şu. Ine. Eşdiýärmi? Hawa, Şun eşdiýär. hemme dadyny guppasyndam tayyarla. Düşündim daýda. Hey, Şemşatsanam geleymelä şu başagaýlykda. Gelip kömege däýmelä. Ärim diýip o Şemşadam köne çatmasından çykman otira. Agyz ärningem 7 ýyl boldy sürenip görenne. Basym men olaňam bellisine ederin. Bayram, han maşyny otla. Nire gelýär? Geýde takyamy. Salam, maýçkam gowmy? Ahmet. Men atşydam oğlum. Wy näme boldy? Daýdam göwnüme degi. Menem adam Ahmet. Bir däl, iki däl. Ýöni göwnüme degip ber. Hamala sen meni köçeden ýygnan ýaly gurrunlar edýär. Maýjan ejemdir da. Gownuň alma. Men söýýän awdy. Göwnüm alamok men. Ýöne göwnüm bir sowan soň ýylady bilmeýäňiz Ahmet. Hala detmez ana. Biladar.
Kän oturma los. İşleri. Biraz senlik bir maslahat var. Aha. Ne maslahat? Ay, öýdäkiler alallos. Bir men. O dost. Ferhat, gowmy dost? Gowy Hudaýa şükür. Gowmadym. Gowy. Dost, haçandan bäri oturup diýinjalamdy. Gel dost, arkaýyn oturup diýinjalali. Hem çağıl gündämiz ýatlarda. Wagt dost barjakla bolýan iş köprekde. Indiki de oturas nesip bolsa. Biziň kimde şo gara gün bilen başa gaýlyk. Ay bolýa. Ýöne indiki de hökman garaşýandyr. Nesip bolsa dost. Sagamanja. Bolýa, dawa. Hani, nirde galdyk? Dawa ýör edik hadi. Garaz işleyecek değerler bunlar. Gülüsün, telefonla vuruluyorsun, oturun. Başla vurulutkanım. İn öktü işgarlar sular. Len bir başlık bulsam da. Gözünüzü ot yakarın entek. Karasın entek var. Be. Näme diýdiň dost? Öýdäkiler diýen toyun gurup net başladylar. Tügölüm. Gowga bara. Gaýtan begenmele beginç. Degenler nos. Ýöne wara. Şu welini wada. Weli näme ýoň? Öýürjek bolýar türkalar öýlenä. Men kiýaly özüň öýermeli bolsaň näme etjek? Özüm aljak gyzyňam taýar. Onuň ama dogry bolýan. Soňundan gorkýandy. Aljak bolýan gyzym ejem bilen oňşarmy, oňşmamy bilmedim de. Dost. Aljak gyzyň sen söýýän çyn bolsa oňşar dost. Mysal üçin. Şemşar. Men üçin özüniň bolçuluk durmuşyndan ýüze gurdy. Bolmasana, ejefine näçe jan etdi özleri bile bilerek ýaşatjaklar. Täze jaýat bereýin. Maşin, iş, men diýenim bolsun. Biziň elimizde işle hor bolmarsyň diýip. Ýöne dost. Olaň gullar bolup ýaşap bolmada. Hawa. Hudaýa şükür dost. Ak diýenme ak diýe, gara diýenme gara diýe. Gowy elin bolup näçe ýyl bäri mojon saklap otur. Hudaýa şükür. Şon ýallas. Tuwelime bırak. Öýden çykmakan okudulan ýalyk judatlar aýtmaly. Men hakda sorasalar şey diýgin diýen ýaly. Çünk dödürdükmi? Gorkýan boýlala. Yo men gorkama fiýle ýanlar. Şey diýmeli bolýar. Ejeneler Yakup. Alo. Oňşuluk mu da? Men ýöredim dost. Yerhan. Ene, mamaňlara da geldik çağır. Gelin çağalar. Şemşat, gyýdym, nämişle oturdyň, öýe geldik. Ece, biziň şu edýänimiz dogrymy? Ha, gyýdym. Menem ene, haýsy ene öz çağasynyň betbagyt bolmagyny isler. Haýsy ene öz gyzynyň durmuşynyň ýykylmagyny isler. Öňem men diýen etmän şuna düşdüň sen. Never guruply, baý ýerlerden gudo geldiler. Hiçinem göwnemediň. Söýýän diýip bardyň ene şuňa. Ay bolýa diýdim, halaşanyrlar diýdim. Gyýdym. Bu gara öz çağalaňy seni ýoklukda ýaşadasym gelen o. Galannam özüň bil. Näçe ýyl boldy? 7-8 ýyl boldy. Şowur köýnekde ütgen zat ýok. Şo çatmada ýaşap ýörsiň. Wah, men şu sizdi bölçekde. Vay, ene dogry aýtdyň. Adýam anam men, erbedem men.
Bu bayramına zat bilen iş yok. Şu günü kov geçti kurbanlık. Biliyorum Çağla. Düşün. Mama bebek geldi. Mama bebek geldi. Mama bebek geldi. Tumar. Şemsat. Tumar. Yakup. Şemşat, kıydım. He, kıydım. Ne, şu cay boştur. Han çağırlar. Yerleş verin arkayı. Geç kıydım, var. Gir ver. Var kıydım, var. Eceniz vaka hiç tad alat etme kıydım. Şemsat. Şemsat. Tumar. Uf, bu ne hemen kalmakalı? Yakup. Bir defa. He, sen mi ustası mı? Bu kalmakalın ne mi? Bu kalmakalın gitti hol, könece çatman det. Ne mi kıygırıp gördün? Selamun aleyküm dayıda. Aleyküm selam. Havva, ne mi çiğni geldin? Maşgalama gitmene geldim. Hı, ünlü bir öyde sana verir yağlık kıydım ama yok, çağı kıydım. Dayıda. Boğuluk bilen aydiya kam çağılamı koyuyor. Şu maskaraçılık Türkmençülüğe de gelsen oğa. Şeyle mi? He? Maşgalanı aç, yalana çor saklamağa Türkmençiliğe geçmezler. Ben maskalam yok. Dafaklam yok dayıda. Seninizi bilin. Hı. Hasan sen en son kıyedek çağalana et yitirdin he? Bol ayt da. Dımayırsın sen çağı. Bollunni. Geldiğini de mestim. Kıydım horla bilecek der. Çağacığım dine göz olup geldi. Ağçıcaklam deysen çöpe dönüptür. Meninle kıydımı şu yaşap gören köne çatmanı uğradı mı? Düşündün mü? Dayıda cayname içinne bakıp olmasa. Söyle karnın doyuran ok giyev. Vay ey, ünkü giyev. On sonra bulara men git diysemem gitmeye. Gidesi gelen oğa bu öyden. O çatma, o çağalan. Var işin bilen var. Var. Dayda. Var. Yür. Dayıda. Ne mi? Siz var oğuzun enesi olup otuyorsunuz. Şu vaktim, şu yaşınızda da erteyim eçeniz gelip yorguydım deyse siz izin uçup gidersiniz. Sebebi o sizin eçeniz de. Şoň üçin men Şemsatdan kaçamıyorum o. Ene yerine bolyan varsa, maşgalanı dikeldi ya, buraya, yıkan o. Hey ovadan dünya Hem adaleti ovadan dünya Adamdan tawadan dünya Yaxşılığımı unudan dünya Yalancı dünya Senin içinde kim kime var Kimlerden bidar Kabir adamların karnı aç Kabirinin dokhalına gerek hemmede Bir gün gitmek için her gün yaşayaz Bir gün gülyaz, bir gün ağlayaz Bir gün seviyaz, bir gün ağlayaz İhtiyatı tonmayaz Daşın ovadan için harava Düşünmek kıynağı karana Yalan dünyada hakiki yaşamak Yer kimi başardın ok sen içinde karamak Neçe vakit bagüneleri yamara Sana ömürlük gelen yalhamana Sana ağla gönü yere inmedik
Biz ýöne ýere dal berdi. Hey owadan dünýä, hemme adaleti owadan dünýä. Adam adamdan sowadan dünýä, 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 dünýä. Ýaşalygyny unudan dünýä, ýalançy dünýä. Daşın ovadan için harava, düşünmek kıynağı garana. Yalan dünyada haqiqi yaşamak, her kimi başardın ok sen içinde qaramak. Neçe vatpa güneleri yamara, sana ömürlük gelin yalhamana. Sana ağlap yönü yere inmedik, biz yönü yere derler. Hey owadan dünya, hem adaleti owadan dünya. Adamdan sowadan dünya, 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 dünya. Yaşalygyny unudan dünya, ýalançy dünya. Adam da doğdu dünya, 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 dünya. Yaşanan yalancı Allah Teala götürüp bilmeyecek derdini bennetinin gerdenine yükleyen değildir. Dert beren hak, dermanan berer. Ha? Berde maydoz? Ova, Sen näme üçin girmedin? ýaşy gowa. Aladet mi dost? Himme da gowulu. Nesip bolsa. Olar wara. Entek öz ýaňyşyny düşünürler. Eýamdan çağılan öwresmeler. Ha, Ha, stanoga yeni dongay. gyzymy. Owo. Baka soğurunda koyun. Kan kıssaman. Ona çeni mitiler zady gary verin. Menime baryan. Bolya, tizli sonma. Bolya. Sualayın. Nira? Sual gelecek. Sana da alayın mı? Alay. Alo. Alo. Van Damme jaňa diýenmeýmen. Aýdyl Van Damme adel. Sen bilen görüşüp düşünüşip bolanokma? Nira varayın ağam. Düşün şöyle belki kömöň deger ağam. Owo. Oğraydy. Kömegim deger dostlar. Beýle da gaty gelişikdi bu. Gelen bir alazyn taparsa, Tapal ağam. O joňy kılmagy kakılar üçin erwet zada ağam. Özüňem kaka bolmaly. Sen men ýagdaýyma düşünmeli. men sana adresi, wagty SMS eder bolýam. Şoňa gelaýaryn bolýam. Bolya. Sağ ol ağam. Garaşan. Başlık gerek zaten adam abi. İşlat gerek. Sağ ol. Uf, suus odumay.
Perkat onna sen stan seret dost. Bolýar. Men aşağı gitjek. Salamu aleyküm. Aleykümselam. Bamu vandan. Ağam, özüň bir ýardam edäýim eseňe. Daýdan bilen özüň gurulşaýym eseň. Özüňe maşgalaly oglana. Sen gowy düşünmele. Men öýüme gelip gohlap ejem dağın üstüne gıyırım. Soňam elim gurudyp vaat edip taýdan bolup. Kim ol sen? Uy, bu vara. Beton sosur. Maşgalan üçin sen em edersiň la ağam. Akıl tatma. Ejem dağın üstüne gelip gıyıran bolup. Yeni de berdi sen bana. Näme o kino çýýärmi? Men oýnaýadyma şonaga. Biz näme oýun edýänemin diýäsmi? Sen goşulmagym bilen gurulşyp dur. Bir maşgalasy kılan adamyň ýanyna düşünmek üçin şunça oglanmak gelmek. Haýsy erkekliň kitabyna ýazylan. O kitabı dinle adayar. Vay, korktum aymen. Korkak boldum aymen. Durmuş ayna ýa-da görkezeniňe görersiň, goý bermez hasap tölütmen biziň içimiz melekdel. Yürekden ayak yalana çörenlen, ayaklary kirdi menem seretmen. Sallym törüme, enne gerekdel. Tekenler gül bolup görünýän eken, eger seretýän göz ynanjyny yitirmen. Enidem adamlara ynanýan bolsa, gowlar azalmazdy belki gowluk bilinýän bolsa. Öňkü kinolaň soňunda gowlar ýenerdi. Çekilen ähli kynçylyklar oňa jegerdi. Bu at tähbitler owalmakdan gerekli. Yanlış ýerdaş bilen urany uran çörekli. Kimi köröklü men gämelerimi gury ýerde ýöretdim. Ýalty berjek bolup men özümi eretdim. Ertire ýok belekdigim ýöne mundan artyk egilsem mümkin degilmegim. Ya biri var kaytarmaydım adetin için çöküyündeydim çılımana güç verdiğin Ya biri var kaytarmaydım adetin için çöküyündeydim çılımana güç verdiğin Hiç kimden duygudaş garaşma, hiç kime gyzyk kılal sen giyjän günniýiň çeken zähmediň her kime netije gyzykly. Şoň üçin herekete dowam. Näçe ýanyp sönmek gerek, ışık saçmak üçin. Näçe ýalňyş gerek, dogryny tapmak üçin. Diňe merdem kişi ýagşy edilmäni kaýyl. Bu panyda elem goşary görmek üçin. Tagardan dünýä keçi adam ejip. Döwlen wagty ýa, o doýugy neji, bu durmuş oýun gutarmaka utulan ýok henüz. Namart dostlardan mert düşman eziz.
Adam özü terzi, edil şugun bolmasa da ertir. Ayan molar yalan donu bürönse de hergi. Bu silamdaki canım beyik yaradana bergim. Yönü onu ken yaptılar, ne hak gerekken ağlattılar. Feryadım beni kurattılar. Ya biri var, baytarmaydım adını sen için çıkıyın bildirme. Çıdamana güç ver teylina. Ya biri var, baytarmaydım adını sen için çıkıyın bildirme. Çıdamana güç ver teylina. Adam öz durmuşunun dergäridir. Dün sana bağlı emma ertirin gözelliği ödüme bağlı. Başlam düşünmedim. Gadette bak. Men düşmeli yerime de geleydi göydüyen. Efin samsıkmay. Şon ýaly ýeködüň barlyam o. Aýdaýma lekeninde. Men ne bileyin Aydof. Benim adam ýar guruluşmak üçin bardım. Beýle boljagyny ne bileyin. Onda da bir duýduraýmalla o. Ferhat. Egenç. İkiňizden başlyk çağır ya. Keypine mi? Ay bilemok maňa ýöne çağır diýdi. Bolňan tiýleşiň oturmaň. Bolya. Bolya. Bolya barýar. Barýar adam. Şu gün çağırmaly ýaly. Aýtmasan aýt. Kömek edeyinmi? Dur. Bol. Geçen 6 ayın içinde edilen işlen girdeyicilerini, çıkdayıcılarını, çiğmallan ahlatynyň hasabatyny men ýanyma getirin. Gelin oğlanlar, gelin. Geçäýin. Salamu aleyküm. Salamu aleyküm. Wa aleyküm. Gelin oğlanlar. Gowmy ýagdaýlaryňyz. Gelin gelsin oturuň hani. Ferhatsan, gowmy sen ýagdaýlaň? Ho. Hudaýa şükür. Ay bolýa gow bolsaňyz oğlanlar. Mene bir gow maslahat bilen çağırdım sizi. Indi kaýdan netip bolsa daşary ýurtlara iş taparlan maslahat oğlanlar. Ondan maňa şu meni ýokgam işi dogry berjay edip biljek, ýerine ýetirip biljek adam gerek. Maslahatym oğlanlar meni ýokgam işe Ferhat terapine aýyl görýäňiz. Oğlanlaram öwýe, işinem tugolama o ýerine ýetirýär. Meňem göwnüm ýetýär, daşyndan tiýna otýar. Gara şol işte menem ma Ferhadam ma tugolama. Menem 6 aýdan bäri gelmezmi kan diýen. Ondan ýygyny dogry ýöretip biljek adam gerek-de ýokma. Gara şu 6 aýyň içinde Ferhatçanyň etjek işlerini etip bolsa görür. Gelem soňa maslahatlaşy bererse. Düşündüm bas. Anamyň öýde arfas. Wah menem şu anam soň diýänler Ferhatçan hani diýen çagam programda boluber netip boldy. Alanam soň gurulaşy bererse. Düşündüm. Bolýan oğlanlar düşünstik, işlişiňiz bilen boluberiň. Sağ olun. Tagaman işleň, begensden galay. Başlyk, maňa da töwerek, dogollydyňyz bolýan, onu da gidibereýinmi? Owa bolýa iş sagatlaryň bilen boluber, begens bilen maslahat edeýin. Tamam. Dinleýän başlyk. Begensan Ferhadi edaramyzda senden gol tanaýanmy da ýok. Şu kararym bilen alalaşýan näme edýän? Başlyk,
şu edip üçün Ferhat'tan layık adam yok. Qatar kayın olun. Menem seyle pikir etdim. Belki görölü. Arkayın olaymıştır. Bolýar. Daha şuncacık. Ay, vay, yoşrak olun diyen. Görüyün serialimi. Çağılın. Yoşrak olun diyen. Görüyün mi serialimi? Bar anırrak doynan. Barın eceğinin yanına gidin. Ne mi yüzüme seritip dursunuz? Bar eksene Şemşat. Doğru da valla. Öňüm kellem atılıp durgıydım. Vay bu başagaylık bilen men öňüm iki seriyesini görübilmedim. Vay ne molly kaydı iki seriyesini. Görmeyen kaldım da. Uf. Men daydajan. Çay için. Akşama näme nahar edeyim? Sen näme nahar edibilýärmi? Şemşat eder nahar. Dayda. Näme? Men size hiç yaranı bilmedim da dayda. Şu bir iş etti. Ederin daydajan, ayt. Ağır, men dilim 10 metrde. Bir gün bana cevap vermesen men begencimden öleymeyin. Tova. Daydajan. Tir yarası biter. Yönü dil yarası bitmedi. Bana ne etip yaranmalılığın men sana aytayın mı? Gelenine ne çekil bolly. At ine şu kucağa bir aktığı. Şonu medvilmedin he. Benimki mi gerçekmiş? Sizinki mi? Doğru da. Gelenine ne çekil bolly. Bıraktık beri bilmedi. Tağsan çırağım. Ya hiç kimsenin. Ece gıydıňyz gerekmi size? Onu gelin de alıp gidin meni. Uf, çydamok Ece. Çydamok. Bollunni gelin de alıp gidin meni diýene. Maya. Maya näme boldy ho? Inni çydamok Ahmet. Yönü agtyk beren okmy diýip yönü günni şowurzat Ahmet. Gaty ýadady minni. Bollunni. Bollunni. Yine men günäkär. Beýdip günni günaşa ağlap ard edip ýöreningden maňa bir agtyk dogurup ber. Ece, yeni de sen şogurun da. Oğlum sen yeni... Allah Taala berýär ho agtygy çağany. Allah verir de çağany. Oğlum şoňkylyk bolýam sen. Ece, men hakykatyň tarapdary. Hakykatyň tarapdary. Ýekece gerek ömrüňde menki ýalňyşdyr diýip pikir etip gördüň Ece, ha? Hawa, senin hemmägidin ki dogry, digen men kine Şu dogry meselede, mi? şu meselede senki ýalňyş Ece. Oğlum, bir gün geler. Geler bir gün. Men bu jagada kalmagalyma da zar bolarsyň sen. Towa diýsen o Ece. Bece mara. Günni iştýänim şu. Bolýa Maya. Bolýa Maya. Tanan akma Ece mi? Çynmaýdyan, çydamok. Sen bir mun dursana. Näme goşun ýygnaýar? Kimle ulaşdyň häli? Gitmek üçün ýygnalýa Ahmet. Bollunni. O da atdan pikirini etme Maya. Borlay Ahmet. Oğlum, Bağışla meni. Bana vara. Oğlum diýdim ha, mun niyeti gow del. Ece duray da bir mun. Gürleş oturna. Öňüm niyeti gow del. Gitmek üçün gelen gydaby. Oňa bahana boldy. Ece sen näme gurun et durdun? Kulagyň eşitýärmi bir? Bahana bol. Bahana. Duran bir mun. Bahana del dayda. Sebep boldy. Men ne gara görgüýüm. Günne sizin göwnüňizi tapjak bolup her zat etdi. Bolano. Çydamogyn. Agtyk beren ok, berden beren ok diýip. Menem dogurda aýdýanna. Bağışlaňyň. Çydamok. Ece öňüm gatken gurun ediňe bağışla diýene. Bağışla diýjek der şoňa. Men oňa näme üçin bağışla diýeýin? Men näme diýipdir oňa artykmaz. O Allah vermese agtygy. Maýyn ýerden bersin o. Sen näýle adama ýeşer? Gygyrma onsoňa men üstüme. Gygyrma. Şoň üçin men üstüme gygyrma oglum. Ece men sana gygıramak. Ýöne men hakykatyň tarapdary. Maya. Maya. Vay gidesi gelse gitsin. Sen men söýýäňa. Şoň şundury ber. Boşun näýle Maya? Lel hiç kim. Androfona çağa ýanay boşun. Tamada şeyledi teyze. Vay bu ne hemen kokuyor. Maya can kıydım, can kıydım.
Men sana kıydım ağlatmak için vermedim kuda. Özleri halastılar, söyüştüler, baltlı olsunlar deyip verdim. On soňam kıydımın men çıdamak etimden ötüp süngüme yetti deyip birinci gedek del can etsi. Öňem 2-3 tapar can edipdi. Yöne bulan durmuşun yıkmayın deyip kıydımın özünü günahkarlayadım. Kuda, kıydın mesligine çıdaman sana can ediye. Bu kaşan jayda yaşap gör. Oğlum bir diyenni ikeden ok. Näme diýse edwotir. Ýse öňünde, iýmese ardynda. Kıydın mesligine çıdaman can ediye. Ağdy bir bagty ýasamak üçin bular ýani kasan köşkän jaýlar hökmanel guda. Bir köneje garaja çatmada da bagtly ağdy bir ýasap bolýar guda. On soňam guda agtyk veren ok deyip Allah'ın vermedik zaten bular nädip alsın? Bir azajyk sabır takat ederler. Nesip bolsa agtyklym, çoğluklym bolarsyň. Yöne bara sen bu sözleň bilen bu etimizden ötüp süngümide yetti guda. Ýür gydym, ýür. Maya. Ahir maksadyna ýetdiňe ýa. Meni ütkeşikler diýmedime? Yine men günäkara, yine men günäkar boldum ha? Vay men şu tüneň içinde öleýinem, dinaýynam. Ölmeze jany ýaşy, sen günäkar derken gowa şeýler. Oğlum, yine men günäkar boldum. Yine men günäkar boldum. Wah, mene oğsu bolsun diýen. Ýok, iň oğsu men öleýinem, dinaýynam. Sen hiç haçan menki ýalňyşdyryp diýip pikir edäými? Vay, sen bir gürlemesene. Men gürlemän, kim gürlesin? Kim gürlesin? Sen şu häsiýetiň bilen mene keselletdiň. Şu karagöz çağalar kakasız olanmasın diýip sana çıdak gezdim. Men ömrüme kul ettin. Inni çağılın ömrüne kul etjek bolýarmy? Her kim men näler sana çıdak eder ýaly. Sen dine ödüň diýip ýaşan adam. Alo. Şemşat? Şemşat? Ferhat. Armada goňum ýagdaýlam. Maňa da şükür. Sen olmaň. Oğluk näme işlesin? Men hem çağılaňam seni göresim diýil. Häzir begenç gelsin, şoň telefondan video zwany edermädim. Men sana can et diýip diýemok, Ferhat. Düýnäm şu jaňym almadym. Uzakluğun ejem yanımdan ayrılmadı. SMS yazacak olsamam gözüm enne. Duruk araş varmındı. Görsesoň telefonum elimden alýa bilýäňa. Näle wallahi. Sen bizi göresiň gelenokmy? Ýüregimi agyrtmaýda. Ýüregiň agyrtyp görmedi. Gelle alyp gitmedi. Geçen gedek bardım. Yere ýarylmady, menem girmedim Şemşat. Menem özüm sylaýan. O sözlerden soň ýene ýalvaryp barmak. Men pikirimçe ýalňyşmy kadýan. Üç sözüne de doganum. Näme doganum? Ahmet Emirzat diýdimi? Ya. Kiste. Benim kakım en güzel. Dur. Ya kopurlaşacak diye garaş. Ani berani? Kaka. Selamun aleyküm. Wa aleyküm. Men koç oğlum. Gowum ýagdaýlaň. Kova kaka ölüm gömür. Sizi göresim gelýär diýmesen, gow oğlum menem. Singim seni görsün mesel ya kaka. Antumor jany ýokmy? O ýatyr kaka. Ay bolýa.
Tırnovkany sypdyramak däme oglum. Bilýänsiňa? 10 gezek ajmanya, 10 gezek pres. Bilýän kaka, yönünü o ne? Dersen o ne şedetken? Berekellah. Sebebim daha gormak için. O ne gaz oluyor kaka? Men goçogum. Tamamam şo. Bilýän kaka. Şemşat, ýydım. Bolýar berge. Soňra habarlaşar ejem gelir. Bolýa sağa manatyr. Sağlanma özüňe gowja seret. Söýýän seni. Men senden emmeter. Ana şan ýalmaz. Diýdin gat ýokurdum. Ýadyma da düşenem. Görmedim. Düşünýänmiz. Ýönen atamydam kän aýtdy. Kän tavşyrdy. Şu giýje çykmakan. Kän köçede aýlanmaşaýdy. Hemme belaweter şu giýje gelýändir diýip böyle. Dinlemedik de. Dost ýarlaň howasy bilenem. Şo entedik gördük. Hanynny birem ýok da. Ýene de sen geldiň dost. Sag ol. Alacan hemişe gowsyn edýändir. Muňa da şükür et. Doktorlar näme diýär? Hey, doktorlar näme diýsin? Bir 6 aýdan gowlanar diýerler. Entek belli zat ýok. Nesip bolsa. Ýaxşy dilegde bol. Haýna hemme zat gowlagadyr. Ente şoň sen jaňalmadan gowulypdyr. Olmasa belki senem şu ýagdaýda bolmaň ahmaly. Görýäň? Emme da gowalar da. Ýaşy niýetde bol. Ýüregiňe sırma gelip duralmyra. Sen öňe elýärdiňmi? Indi geler ýaly. Beýdime dost. Gaýta meni köpürek geler. Hay nesip bolsa. Ýene de geldiň, sag bol, minnetdar. Hakyky dostlar ýaly ýagdaýda belli bolýar. O wagtlar ejid adamlary. Kynçylykly wagtlar bolsa, güýçli adamlar ýetişdirýär. Owalar dost. Sag ol dost. Gynanma dost. Başa gelenden mala gelsin diye. Ýör men sene gideýin. Hocam yıkılmadı, kakılı üçün elbet zaten. Özümün kakı oldu. Sen men ýagdaýymy düşünme. Ece? Wy, oglum, geldiňmi? Gel otur oglum. Meh, çay goýup bereýin. Ece.
Meh çay iç otur. Dünyada bir gün seni yaşamak. Bana bir zat diýdiň mi oglum? Yo Ece. Hiç gitmem ne. Ece. Görürsün beni yani. Aşkalam daha. Ece. Himme zatta ödün günahkarlap görme canım Ece. Bu meselede men ödüm günahım var. Öne men barada düşündüm Ece. Şu dünyada, şu durmuşta näme etsen, ayıp ödüme gelýärek. Doğru. Ece can men mara işe barqaýjak. Men arkaýyn oturup ber. Tumamın sera şunu sansang ayan yüzüne ya. Benemal beratına da bu bana. Şelleme benim için kolanna. Mızın yönü kattasın alma. Bolla. Başlık, ine kofrana. Ferhatsan ağır menim. Mela. Salamu aleyküm. Wa aleyküm. Oğum işler yetişýäňiz mi? Ova. Yetişmeýän bolsa beýlek maşinler, traktorlaram goşaýyn. Bol ya. Gaýrat edenim gidiber. Bu ýigit sen ne işleýär? Owo, naýbasy işgärlemediň biri. Netip bolda kärhanany giňelsem, ýol başladyk goýjak bolýan bu netip bolsa. Ay howa da. O işgär tapmagan bu aty kyn o işgärlen gadyryny bilmeli. Hakyky işine ýüregini berip işleýän adam sen kärhanaňda gyzyla barabardyr. Hakyky doğru. Egerde sen bellemeseň men aljak dylýaram. Onu berip bolmaz. Mene ýöre berjek. Bolýar. Sen ýöre ber. Başksız düşürmeler mi? Yo, men hem işe kiýaly, ýollaşma alyp ber. Bolýar. Sağ ol. So piyada ýörak görşüň, ýadaň agam tuğulum. Piyada ýöremekdenem ýadap bolarmy? Adam piyada ýöränne özü bilen özü galýar. Soň özü bilen özü galan adamam pikirlerini gow jemleýär. Onlaňam piyada ýöremek saglyga peýdaly. Men ýöredim ondan. Herekete dowam. Bor, sağ ol. Dünyada bir gün men seni yaşamak. Yaşamamın hayatı. Senin bilen yarım aranı açma. Açmamın dürlü hazırat getir. Ene şeýle guda. Menem ýalňyşyma düşündim guda. Eger ursat berseňiz mene gelinim alyp gitmäne geldim. Ýalňyşyma da düşündim. Eger guda ýene öňküni boljak bolsa, Yok guda. Kän zat ütkedi.
inni oň ýaly galmagaly bolmaz. Belki şeýle bolsunna. Al sen bir kase çay iç. Men häzir guda. Kakasy. Gudalara töwerler gelipdir. Inni hemmeden ýalňysymyza düşünnük. Bir ýalňysdan är ölmez diýerler. Menem kakasy bilen maslahatlaşaýyn diýdim. Sen näme diýen kakasy? Owal gaýtmalarym. Wah, näler alyp gaýtjak geldim. Şu etimden ötüp süňüme geçen soň öýal gaýtdym gyýdymy? Dinle. Bir masalat kişi masalatı bolýanlar. Durmuşa çıkardyňmy? Öýü bärdäle baran ýer bolýanlar. Bir mundam saklama. Derre öýüne uğrat. Bor kakasy. Sen diýeniň bor. Gyýdym. Gaýnyňam tögörlä gelipdir. Bir ýalňysdan är ölmez diýerler. Hawa, gaýnyňam ýalňysyna düşünüpdir. Bir kakan bilen maslahatlaşdym. Öňüm bolandan soňum bolsun diýipdirler. Bar balam, derrew goşlaň ýygyna. Masgalaňam garasya. Bar gyýdym.